Pakistan'ın günbatarındaky Quetta şäherinde hususiyetçiler yerli bir siýasatçynyň ogurlanmagyna garşy protest geçirendigi sebäpli Tewitde dukanlaryň aglabaty işlemedi. Mundan bir gün öň dünýäwi Pashtun Awamy Milli Partiýasynyň ýokary derejeli ýol başçylaryndan biri Arbab Abdulzahir Kazi öz ulugundan alınıp gaçylypdy. Bu Tewitde pul üçin adam ogurlamak giňden ýaýrandyr. Täjikistanda köçe ýol gözegçilik gullugy şäherleriň köçelerinde ulanýan talipleri ele salmak boýunça giňgerimli operasiýany geçirýär. 2009-njy ýyldan başlap talipleri awtolog sürmek ýa-da mobil telefonlaryndan ulanmak gadagyn edilýär. Emma öňler bu kanunyň berjä edilisine onçokly berkem garalmandy. Bu taslamany Hudurlan Rahmon uloglaryň we telefonlaryň talipleriň ünsüni sowyandygyny öňe süripdi. Iran Kurdistan Awtonomiýasynyň Irbil şäherinde Dürlülügün festivali atly dawara geçirilýär. Bu çäre Iran Medeniýet Ministrligi we Kurdistanyň yerli hökümeti tarapyndan maliýeleşdirilýär. Gurnaýjylar Irakda ýaşaýan dürli etniki we dini toporlaryň arasyndaky çydamlylygy berkitmegi maksat edinýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolduňyz.